Derek Dak adam. çekken onu. Dak çekken onu Olatlar men bir dere näçin? zat ol. Maskada ola gözüme da allayat. Men size diyecek olan zadım men garip del. Yöne men şu yurttan qaytdım. Sebep hiç hileklence bilmedim. Daşar yurtta işlep gördüm Hudaya şükür. Emme zadım edindim. Allah şükür yöne halal edindim. Halal. Edinip bolya şu öz yurdumda edip bolya. Näçin men başga yurda hyzmat edeyim? Näçin başga yurda hyzmat edeyim? Öz yurduma hyzmat etjek. Öz Atı yurdumda doğru. kazanacak. Atı doğru. Men Atı edindim, doğru. men şodatlar edindim men. Ýöne ne üçin men başga ýurtda hyzmat edeyim? Ana biz şoň üçin hakymyzy Men talap etmeli. çağırmayandan hyzmat etjek şolara şo ýurda galsyn. Men çağılarmy şo ýurtda ýaşadasyn melen o. Men Hudaýa şükür jaýym bar, maşinim bar. Bir jaýym del, iksan jaýym bar. Ýöne men ne üçin şonu öz çağlama şataýda goýup gideyim? Ay mena bilem o. Men käntin açtım mara oturdum şataýda. Yokurum bilimli olup bolýa yokur bilimim hiç o zatlar. Şataýda men samsyk delmen, kirlemişe men hem çöz wagtymda hyzmat edebilem o. Atı doğru. Seret Doğru doğru. yok Göksem diýä men goraýjy edaryny şoň sözüm men düşse gaçar. Ner uçdan ok. Indi men häzir sözüm Men jemlejek. ýüzlenjek bolýan. Bu goraýjy bar eskiýalar bilýän şoň arasynda. Ba giden sen bar. Gayrat edin o. Bir halk beytmen. Siz bir beytmen. Siz bir beytmen o. Sizin ejeň ata. Ses gitdim ay. Neme Seret indi wara men neme çekde sözüm jemlejekde eşdilýänmi men sizi? Owa sözüm jemlejek Seredin inni diýjek bolýanym owa hakymy talap etmedik Covid döwründe de hakymyzy giderdik ol bir. Meselem iki maşynyň aýdýan talip gözüniň arasy gara zawodskoy bir gara zat üçin. Seredin adamlar dawa inni besetmäliňmi? Ýöne köýje zat üçin, şeýle bir kiçi zat üçin, iňen uji ýalyk zat üçin bizi köseýärler. Ol wara ul globalny temalarda da däl ho. Inni şeýle bir artyk wara, şeýle bir kiçi zatlar üçin biziň ýüregimizde, göwnümizde degýärler däri. Gaty erwet wara. Maşynyň ablitsovkasy ak bolsun diýip bir salýarlar. Bir aklyňa sygmajak zat. Aklyňa girmejek zat. Başga ýurtlar esdi, gülkü bolup bara bir hilik aglajaklaryndan bilmediler, güljekleriniň bilmediler. Biziň nadanlygymyzy göni Türkmen milleti ne edip ýörkä diýerler bar. Ananaýyn, ablitsovkan ak bolmagyndalar, şeýdip adamlar indi biziň üstümizden gülýärlerim, ýene de gülýärlerim intak o ingliz dilini edip başlasaň talipler düşünýärmi? Ingliz dilini etjek diýdi. Goý şo zatlara mara kiçi zatlar goýsana. O gülsünler bolany wara üstümizden, konkretne gülsünler. O inni diýjek bolýan Türkmen milleti gayrat edip bolly besser ho bu zatlar. Şeýle bir kiçi zatlarda biziň göwnümizde degýärler, halky köseýärler. Gaty kiçi zatlarda o aklyna sygmajak zatlarda biziň göwnümizde degýärler. Besedäliň o. Haçan inni öz hakymyzy talap edeliň. Haçan inni biz adam fitrine geçeliň. Adamyň spisegine gireliň. Haçan näçe galy inni? Bollymy inni? Ya ýene de ýatmalymy? Haçan biz inni turmaly? Haçan ayaklanmaly? Haçan biz adam bolmaly, erkek bolmaly, yigit bolmaly, naçarlarymyza kömek etmeli, kesellerimize, maýyplarymyza, ijizlerimize arka çykmaly. Haçan inni? Näçe wagt galy şoňa ha? Aýdaýyň da gayrat edip. Başlan jan gelli bolýan. Şu adam jan edýän adamlara gayrat edip goşulma gerekmi taňa şodatlary diýerler. Menem diýdim maňa gerek däl şo zatlar. Men gaýtdym men ýam ýurdun daşynda. Ýöne men şonu çağlama goýup gidesim bilen ok. Biram su goraýjy edaralar şo zatlara ýol bermäň o görýärmi? Dalat halkyň üstünde şonu etmäň. Gerek bolsa başlyklaryň sözüne geçiň ýöne şo halk kösemäň. Halk adalet halkyň içinde bolsa sizden maslahat şo zatlar, su goraýjylar. Görýäňi başlyň näme tam menem ýişek gördüm ho hem merde başlyň näme tapşyryk berdi berip geçsin o sen biraz ýüregiňde biraz adaletli bolaýyn o geljekde çağlaňyzdan enataňyzdan çykar şo zatlar bolly men başga zat diýjekler çağlaňy saman oturun Allah oly. Ağam gitmäkäň bir soraw berjek. Özüme şo sorawyň jogabyny tapamok. Dogry maýsam bir siziň pikiriňiz beýleki ýolunur, siziň pikiriňiz näli? Sen ýa gowzada aýtdyň da şo Şerinjanymyz berä eliň owra, şo mawtumyny aýdypdyr da.
Mawtum bolu ayama Şerincan hetten açtı bu zalim han nip. Inni şu Şerincan ayayanlığımız şu zatlar da bolun. Yöne bir da ünsöryanna ne düşünmeyen soramam şol. Daşary ýurtda akylan Şerinjany Türkmenistan aklardan has süýjü. Näme üçin diýsen bu taýda bole adalat we işleten eklenç we ay firma gurup milliardlap dünýäň pulunu gazanyp bilmäne mümkinçilik bar bu ýurtlarda. Bir Şerinjanymyz berjek bolupdy da ýatyr. Ýurdun içinde o zatlara etmek aňarda dursun. Şerinjanyň gymmaty ýok. Ýöne şu olardan hiç ile hareket ýok. Şu ikisiniň düşünen moktara doğurdanam. Näme üçin biz ayamallamay ayacak bolsak Şerinjanymyzy birimiz Gallanjada, birimiz Amerikada, birimiz Ýewropaň ýerlerine. O ýurdun içindäki biziň şu wagt hukumumyzyň ondan birçe hukuky ýoklar gaýtam Şerinjanlaryna ýaşap oturýarlar. Näde düşünürip bolýaraýmyny düşünür aýynda şu taýdany. Men öz pikirim hawa buna gön alıp cevap vermem kıyın olur. Hawa adam buna cevapları has, bu cevaplar gelip başlar yönü bolşuna göre men size aýdaýyn. Adam zat vapşe daşary ýurda çykanny, on göz ýetimi, on psihologiýasy, on kulturasy, on jügsy, hemme zat ütkeýe. Adam mara vapşe başka adam bolýar daşary ýurda çyksalay. Adam daşary ýurda çyksa minimum даже Centralny Aziýa çykaýanda da eýem ikinji ýurt wa deňemek üçin bu adamlarda pasportdan ma girwemýär, çykywamýar, adam edip ýör. Daşary ýurtdaky adamlar şu zady görüp jany ýanya näme üçin meniň inim, ağam, dogonum, ejem, goňşym, garnaşym, klaslaşym oturýarlar şular şu zady görmän, bilmän diýip biz olary da şu durmuşy gorkudysymyz gelýär. Näme üçin meniň watanım bolup men şu watanymda şolar ýaly hyzmat edip bilemok. Ina ýança oğuz aýtda. O biz daşary ýurtda hemme zat ýöne isleýäs ki içindekilerim bolsun. Şoň üçin wara biz şu gymmatlygy görüp şu durmuşun kaçystywasyny görüp bara has beter içimiz bagyrymyz ýanýa wara şu zatlar alay. Inanaň. Emma Türkmenistan içindekiler olar ken gören ogam, göreslerim gelen ok, ödem içinne, ödeslerim gelen ok. Hawa gelýänleri de getiren oklar, çıkaran oklar, pasport beren oklar, zat eden oklar, onun ruhy döwülýär, polnosy ruhy çökkünlük emele gelýär. Emma daşary ýurt uje, men näme de bolsa aýdyp bilýän, näme de bolsa diýip bilýän, dogryda da dogrum diýmeli. İçinde bolsak biz gurlap bilmezdik. Tek bizi alıp yapardylar, yatırardylar. Şu şeýdip daşary ýurda gitmegimizden bir Hudaý Taalaň bir nygmaty. Daşary ýurtda hemme özümize birinji bilen saplap, beýnimizi hemme zady update edip, programmalary täzeden ýükläp, täze gelen savremenny kulturany, ykdysadyýaty beýnimize siňdirip, biz значит update edilen adamlar diýip pikir edeliň däre. Düşünüp bildinmi? Biziň içimizde funksiýonlar köpelýär, etmeli nimeler köpelýär, zadaçalar köpelýär. Ana şoň üçin biz bilen içindekilen tapawdy. İçindekilerde gorkýalar rýany oduň içinde oturýarlar olar. Şoň üçin bir-birden hereket edip bilen oklar. Eger biz güýjümiz gorkadyp içinde näme de bolsa güýçli tuwaly tuzuryp bilsek, inşallah 99.99% adamlar gelir. Onu da ananyan. Ana onun bir doğru düşünmek gerek. O tarafından mara näme üçin adamlar şeýdip turup bilen oklar. Ýöne yekeje etçe haýyşdym adamlar. Taýin bolun. Prosto taýin bolun. Ene talip näçe edek diýe. O bizde häzir datamyzdan bar, hemme adamyzdan bar. Wagty geldiler, aýdylar. Yani ondan artyk bir gaýrat edip, ondan artyk bir dayanmaň başga kişilere, özümizde daýanyp baş tutan bar bolsa, taryhy aýdýan bolsa, etmeli planlar berýän bolsa, öňüne çykjaklar bar bolsa, artyk şonu çykalyň indi bara. Indi şonu bir edeliň, gaýrat edip bara. Ana men şoň üçin pikir edýän Nuri, içindekiler has turma golaý bolan soň, şu Türkmenistan içinde bolan soň, şu taýda bir deýüzüň birim diýe, içine gelýär diýe, musur diýe bara. Sen musur da, häzir ýene de musura barmalymy? Musura varsak bilen gurlap bilmeýärse, bilerim bolmaýarlar. Şoň üçin içinde de bir daşyndan gurlamaly. Musurlar düzetmeli içindäki musurlar bar. Şoň üçin sen musur birinji bilen bar. Düşünüp bilýänmi? İnşallah tapawdymyz biziň şondan ur diýip men pikir edýän bar. Belki soňraçyk has üýtgeşik nime gelse, jogap gelse inşallah. Onu şu netije çykýar yani daşary ýurdu görün, erkinligi görün, taýamyny görün. Bular ýaly edip bolýan eken, bular ýaly eklenjem edip bolýan eken, bular ýaly adamlara hormatym goýan ekenler, bular ýaly deňlige edip bolýan eken diýen adamlar
hasam görüşmäge ukuply atak ýurdun içinde çıkmadık, ömrünü daşarudy görmedik. Olaňam köpüsi organ işgärleri daşarudy görmedik. Şolaram ýurduga sow otýarlar, esasy ýurduga isýanam şolar. Hawa. Çünkü aň düşünjeler pes, dünýä garaýşlar pes. Ana şolaram ýurt şeýle bolmalylar. Hatda sorasaň şu Türkmensana ýal kynçylykly gezip öğrendirmöýdýändirler. Tutuş dünýäni. Tutuş dünýä şeýle mukadderemöýdýändirler şolar şu. Hawa şolar ýalyklaryň azallyp içinde pikir edýän wara. Hawa emem Allah Taala da diýär, hi bilen bilmeýän deň bolarmy diýär-de. Daşar ýurda çykyp bilen adam içindäki çykmadyklar bilen deň bolmaýar, hiç açanam mara. Hiç açanam deň bolmaýar. Şoň üçin daşar ýurda çykyp gören adam uje aýtdym aýan gaýtşymýalyk, zol gaýtalasymam gelen ok. Ýani mirawazireniýasy ütköşük bolýar, psihologiýasy ütköşük bolýar. Onuň biz näme üçin meň watanymda ýok diýen sorag emele gelýär. Näme üçin biz şonu edip bilemdik? Näme üçin ataly ogul hemme ganyny içip oturýar. West Türkmenistanyň diýip onuň howy janyň ýanmasynmy? Öz watanyň üçin, öz ýurduň üçin, öz garnaşlaryň üçin, ejid maýyplaryň üçin nädip ýanmasyn janyň wara? Nädip onuň sen aýtman oturup bilýän? Nädip sen gyrada oturup, ay mena etjek gelip daşar ýurtdaky intam gow adamlar bar ýöne olaryň goşulyp bilen ok. Ana o tarapyma mirawazireniýasy näçe güýçlüm bolsa, gowum bolsa, okan bilenim bolsa, ýöne olaryň içinde inta gorkokluk. Şo videoda aýdýar, gorkokluk içinde çempionluk, çempion bolýar gorkokluk adamyň içinde çempionluk ornuny eýelýär diýär. Ana olar ýalyklaryň bar. Näme çekde wara? Şular ýalla türkmen milleti şeýle erwet gorkuzdylar biz wara. Ýöne inşallah gorkmaýanlar bar, batyrlanýanlar bar, cesaret alýanlar bar. Sag bolsun şol adamlara. Hawa ertekun şu gorkoklar wara. Şu batyrlara sag bolun diýjek adamlardyr. Ýöne bolen siz gorkoklar bilip goýun. Maňa diýsinler diýäýmen hiç açan bar. Men şol batyr bolaýyn, men şo ýola başlaýyn, men erkek bolaýyn, men turoýyn, men galkynaýyn diýäýmeniň bar. Oturgunyň şeýdi gömüllänim bar. Ertekunam sen heme özüň gübide edersin. Sen hem maşgalaň, hem çağalaňy da erwet premier boljak adamsyň sen şeýdi oturýan gorkak adamlar bar. Gorkakda da faşizm bar. Eýen bir jaňa tura sana gerekmez şu gorkok da öz ýal gorkok bolansoň başgalaram şeýdip çekýärler gaýtam goşulmy näme gerekmez sana şu zatlar diýip olaň köpü taýyn aşyň ýeti bolasy gelýän adamlar. Şolary da